Assalamu alaykum hormatly Aydym Sadyň we Tungodyň muşdoklary. Şu gün meniň ilkinji sapar owadan sahnada Arslan Halmamedow bilen Aydym Sady gepleşik alyp barmak nesibämi çekdi. Görüşme diýarak Arslan Halmamedow täze aydymlar bilen biziň owadan sahnamyza, owadan gepleşigimize gelipdir. Elbetde Arslanjan halkymyzy Aydym Sady muşdoklarymyzy begendirersiniz diýip umyt etdim. Näme onu Arslanja gepleşigimiziň başyny owadan aydymlar bilen açaýylmy? Ýynyň töhbetleşigimiz dowam eder. Başlyna. Giyenin kepenler iyenin zehir, giyenin kepenler iyenin zehir, ocağında adı birlik olmasa. Yaşını kesýänler üzünüksiz kakar, ocağında adı birlik olmasa. Ağda durup mihizanından geçer, vaktinden gözün sırağı öçür. Dümünden durmuşum manıfi gasar, ocağında adı birlik olmasa. Ey gününden durmuşum manıfi gasar, ocağında adı birlik olmasa. Hoştu gelme dahana, Rıfvalıkta adın dolar cahana, ocağında adı birlik bolmasa. Yamanlık törüne geçip baryanlar, yaxşılık arani açıp baryanlar. Rıfol berekedin kaçıp baryanlar, ocağında adı birlik bolmasa. Olar, hormat silaşmaktan daş olar. Oğrun ağlap didelerin yaş olar, ocağında adı birlik bolmasa. Bu yağda ya nenem
kaptalından koymarsın. Balitende süycesini duymarsın. Ocağında ağda birlik bolmasa. İrtinal genci kendini peyda, kasak dolu duran anını peyda. Dert alarsız sakat canını peyda, ocağında ağda birlik bolmasa. Adarsız sakat canını peyda, ocağında ağda birlik bolmasa. Ocağında ağda birlik bolmasa. Hakikatdanam näme? Ýaşyn kesýär da ündük tuz gakar. Olam näme üçin? Ocağında agdy birlik bolmasa. Allah'tan her bir maşgalan, her bir insanyň ocağında agdy birlik bolup dursun. Awartlanjan halkymyza töwelemeden dinleýe, gollaya, gow aýdymlarym çykarýan söýgü temasynda da, halk aýdymlarda da, halipalan aýdymlarynda ýöne sen inniki muşdoklanma, täze dinläp başlan ýaş oglanlar, ýaş gyýlar, ýaş dogorlarymyz bar. Şolar üçin ödüňi gıýtgaç tanıştyra. Sawalxanada ilk bilen sizem gutlayan, köp wagt bäri höwes etýätiň, arzu etýätiň Allahjan bugunem näme owadan sahnada ikimize bile şykyş etmek miýesser etdi. Höwür köp bolsun. Halkymyza şolar ýaly owadan täzelikleri inşallah ýetirip durar. Indi näme özüm bilen tanış etsem, men Arsan Halmamedow 2000-nji ýylda doglan Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherinde ýaşaýan. Muny özüňizden bilýäňiz Kärim Aýdymçy. Töwelem artlanjan soňky wagtly Balkanawatdan, Balkan welaýatynyň gow bagçylar, gow aýdymçylarym çykýar. Özüm arada tanış etdim, şu aýdymçylyk, bagçylyk ýoluny ilk başda näme zat sebäp boldy, nähir başladyň? Şo arada bir gıýtgaç muşdoklaryň üçin bir gıýtgaça gurrun bere. Aýdymçada gelişim arada aýtsam, kän aýtmaly gyzykly zatlar. Ýöne şolaň arasyndan gylamyja gyzykly zatlaryny aýtyp berin hanada. 4-nji 5-nji klasda öwürlem Nur Meretow, Haji Azmametov halipalar kän dinleýärdim. Ýöne şolaň aýdymlaryny gyýgyryp, onam öýümin düşümde de goňşularym ýöne gapyny açyp, "Ey, goý sesiňe iş sollun, goýsa goňşulara hiç öýe girýän enem atam dagam. Barok bolmady geç, ýa bardaşlar eksyk. İş bollun aňyrdap" dip men öýden kawup goýbererdiler. Ýöne goňşy oglanlar, öz şäheriň oglanlary zatlar, men tanaýan oglanlar zatlar gowererdiler. Eşinde bir talan da bar ay. Onam meni toýada adal kitip başladylar. Ene tamyň habary ýok. Sen ne ses wa dip, ne goňşy oglanla toý etse, ýör 2 aýdym aýtyp ber, 2 aýdym aýtyp ber. Baryan aýtýan, o toýda aýtýan, bu toýda aýtýan. Bir gün öýe gelsem, dädim, elini dol disk. Däde bu näme diýen? Meni ıngırdayan diye kavuk koyveren dedim. Elde ol diýdi geldi. Şol barıp 3 aýdym aýtyp gaýtýan toýlamyň birine Muskant halipalaň biri dädem işgär eken. Olam barıp dädem aýtyp durşyn ýa, "Ey ogluňda talant ba, töweleme. Şoň geljegi ba, şoň gözde, üsmeli şol oglan" dip. Onam dädemem şoňa ýüregi gidip maňa disk baryny getirip öýdi. Ondan el o wagtlaram näme 3 milyon aýlygy ýaşalýanda urda. Şo aýlyg bilenem bir ýazdyryp maňa bara, palançy milyonluk gidip sentr getirdi. O wagt köneje kalamgylar sentrlar batdy. Şoň maşynyna oturdup, dinleşini, voleybol zat bilenem, sport bilenem, kän animasiýa etdim da. Bar ünsümem şeýle.
Soňa bu sporda çelimin iyi vermem başladı. Barynsyň sporda. Awa. Şeýitdir ben aýdym taýda girip gitdik. Enema tamam golladylar, sag bolsun. Şu derejege getirene mehriban enem atama öz mehriban käbem kıblamy köp sag bolsun aýtjan. Allah'dan hiç bir çağany en atasından aýyrsa almasyn. Goý mehriban eneler käbelerimizin emzan sag bolsun. Allah'dan amin edin. Benim şu yerde burada berlek geçedim gele. 2019-njy ýyl noýabrynda 2-dir ya 3-dir toşda ýadyma çynap Gallim ölenini. Merdan Nurguliç aýtypdy sahnada. Sen şonda da gelip bir 2 aýdym aýtyp gitipdiň. Dogry şol wagtlar ba. Şeýdinde de bir sumgadyňda da bir zat ba, ýöne tek baranak. Maňdyňa batanakdy. Ben şonda diňledim, "Hey, munun bir talanta bar, bu oglanyna" diýdim. Dogry şonda sen göremek men bir 3-4 ýyl geçenden soň gulluga gitdim diýdim, soň bir wesira baramda. Ine şonda men taň aýtsa göwnüm ýetdi. Restoran aýtyp durdum, ýadyma düşýän orada. Şonda diýendim, "Tügele Gallim sesiň asylypdyr" diýip ýadyma düşýän orada. Sag ol hanada. Näme Arslanjan? Bu gyzykly ürünlerde ýene dolanyp geler. Mehribanlymyň wagtyny alyp oturmaly. Owadan aýdymlar bilen dowam etsek nähil bolar. Başsyna hanada. Onu hiç kim görmedi, dağyalı ir vakti. Hiç kim baha vermedi, hak sözün pir vakti. Bilinmedi durmuştu, kılı ikiden yarıp. Doğrunu şana diyen, kiminen tir vakti. Halal yaşap ömrünü, hak yolunu yürse de bir sököde ilmedi, beyiklen bir vakti. Halal yaşap ömrünü, hak yolunu yürse de bir sököde ilmedi, beyiklen bir vakti. Anladılar ağrımın, görmediler gayratın. Bir dereni saklayan dağların şehirvati. Dine ötenden sonra kemin koyma növdiler. Eşitmedi hoş dedi, dirilen bir vakti. Mahavetten ne peyda, aramızdan giden son. Öwelin adamları ayettedir vakti. İnsan kadri bilinse düzelirmiş dövrler. Hoş eller köp aydılsa uzalırmış ömürler. Yaşap ömrünü, hak yolunu yürse de bir sököde ilmedi, beyiklen bir vakti. Mahavattan ne peyda, aramızdan giden son. Öwelin adamları ayettedir vakti.
yetmedi, savrason okoda geldiğinin. Minglep bakan alan kıyda yetmedi, savrason okoda geldiğinin. Meni ağlayanı ödün ağlama, bardat men sebepli bulduğinin. Oyun ettim ıncıqına mi bilen, sadalını di güldüğinin. Oyun ettim ıncıqına mı bilen, sadalını di güldüğinin. Egerde tanışlar meni sorasa, on söyle minnel bulduğinin. Öňler menden başkanı bilmedi adam ey, yerime başka birin alladığının. Öňler menden başkanı bilmedi adam ey, yerime başka birin alladığının. Bilmesinler hiç kim seni yalancı, menden sonra ağlamağa koyğanın. Hali sorap yüreğine düşseler, ol inni men üçün öldüğünün. Hali sorap yüreğine düşseler, ol inni men üçün öldüğünün. Yerime başka birin alladığının, savrason okoda geldiğinin. Vefası yok bugün söyün gülümün, sapası yok çıkı gezecek ilimin. Bir vakitler sen asıdın dilimin, bana söyleyen diyen söylem. Vefası, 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 bana söyleyen diyen dilin. Vefası, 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 bana söyleyen diyen dilin. Vefası. Men bilmedim ne koydular adıma, yakınlarımın düşme bollum yadına. Gedid Allah'ım yeteveri dadıma,
Maňa tarap uzan ýollar wepasy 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 Maňa tarap uzan ýollar wepasy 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 Maňa tarap uzan ýollar wepasy Maňa seýen diýen diliň wepasy Maňa seýen diýen diliň wepasy Innik temamyz. Meni aradan satmagyny. Düştü şu hadisinden düştü. Dost aydymy. Hakykatdan halk gollady. Dinleyijiler hemmeti trend boldy, TikTok, Instagram hem ýerde gowy dinlediler. Şol aydym barada ya hakykatdan dostdan ýanyňmy? Yok. Dostana ýanamak dogry. Olaydyma gelemizde Aşgabatda Maýa Beherden, Maýa Orazowa. Tanaýansyň, Maýa Orazowa, ezekem tanaýansyň şu wagt töleme halkymyzam gollaýa, owadan aýdymlarym çykarýa. Aşgabatda şolar bilen bir gün doglaňyny otirkak, şol aýdymyň gowy berdim. Aslında öň ol aýtdy. Çykardy, halkymyz golladım, gowy dinlendim. Onam diýdim, ezekem diýdim, men diýdim, şolaýdym diýdim, maňa beräý, men aýdaýyn şolaýdym diýdim. Olam diýdi, aýtçygym diýdi, arkaýyn aýdy ber diýdi. Isteseň diýdi, şolaýdym gowy halk gollasa, ýörese diýdi, öz aýdymyň et diýdi. Aftar özüm diýäý diýdi. O dogry aýtyp. Onam şolaýdym şynýalak meni gowy meşhur etdi, gowja tanatdy, adamlaryň kalbyna girdi. Köp bere barsamam, dost aýdymyň gowy bolupdyr diýip meni begendirýärler da. Şo zatlara başyndan sebäp bolan elbetde aýdymyň aftaryna da kesmesem o bolmaz. Aýdymlar ýaşada gowda dogry aýtyp. Elbetde. Onu näme artlanjan dinleyijilerimize şol aýdymy ýene bir tapar janlandyryp bere. Başysyna ganada. Arkamdan daşsyň magyny dost Günelere batmagyny dost Qadar bilin qadrdanım sen Meni aradan satmagyny dost Dost sana etmez hıyanat Arka durar kim olar gana Kıyamatlık dostum kıyamatlık sen Meni aradan satmagyny dost Dostuna ütmeýär dişi Çyn dostlagyň dip bolsun başy Meni aradan satmagyny dost Çyn dostlagyň dip bolsun başy Meni aradan satmagyny dost Dostum
aydayın ardım var. Parkın bilin sowap günen oğlanlar. Dinleseniz erkek kimin pardım var. Öte geçtim geçen günem oğlanlar. Şundasın var olsa göğnünü yıkma. Doğdiyen ocağın gelinine bakma. Bir insaf insanın minnetin çekmen. Minnet çeksen adın hayvan oğlanlar. Basamazak bilentlerine durmasma. Hala okmi bir saçakta ornaşma. Yine bir zat lolu bilin çolaşma. Tördü yüzü kızar sana oğlanlar. Yine bir zat lolu bilin çolaşma. Tördü yüzü kızar sana oğlanlar. İyil içine nakıl alın galapken. Pul gözleme akıl gözlen manatken. Merkede özüňi tanatmaň. İl beyikdir derrew tanar oğlanlar. Eliňi gelleňi de galgatmaň. Kıyrısını da özüňi bağlatmaň. Soňky sözüm izileri ağlatmaň. Tutaymasın ahı ezen oğlanlar. Soňky sözüm kakaları ağlatmaň. Uraymasın ahı kakan oğlanlar. Tördü yüzü kızar sonan oğlanlar. Sağ ol Arslancan, yerini yetirip beren odan ajaýyp aýdymlaryň üçin. Indiki temamyza geleli. Muştoklaryň arasynda bolýan gurrunda bar. Olam sen marada. Näme gurrun kamen marada? Soňky 2-3 ay bäri Sumgatda senne hiç ýeli ütgeşme ýok. Gitdiň hiç ýerde. Absolutno näme sebäp bilen gitdiň? Şo barada bir gysgaça gurrun geräýsen. O hanada meniň has gyzykly sorag. 2 ay bäri hiç şeýle ýagdaýda görünmedigem, täzeligem etmedik bizatlamam bir sebäbi bar. Garrejemi ýaň aralykda elimizden gittirdik. Allah jan İman baýlygyn ber. şeydi, jaý cennet bolsun mehriban ejem janyňam. Oň ýanynam öz han taglygym sebäpli biraz özüme seretmeli boldum. Ine hanada şuny ýala gowgunymyzda mehriban ejem janym näme ýer geleni ýatlap geçmesem. Sebäbi dogrusyny aýtsam agtyklarynyň arasynda da eň söýýäni menni. Kişijekkam ýandan aýrylmazdym. Owadan owa ejem ýanyna aýlanyp käbäm. Garrejemiň dädesiniň attym da men. Ýöne däde dip ýanyna aýlar ýörertdi meni. Özüni aýan bolan ýaly oraday dip özü bilen ýaly bolup aramyzdan gitdi da. Ana şoň şenem hanada madama mehriban ejem jan ýanymyzda duýar ýaly öz kalbymdan çykaryp goşky tetirleri aýdyma geçirdim, mümkin bolsa ýerine ýetirip beraýyn. Başytyny.
Ece beyik barka kadrini bilin. Kaka beyik barka barlığın duyun. Gözün görüp durka kucaklap söyün. Giden son ökünüp ağlamayali. Gözün görüp durka kucaklap söyün. Giden son ökünüp ağlamayali. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Harakıt gülşerin güllü var, sağalan kanatın yolu gittin. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Harakıt gülşerin güllü var, sağalan kanatın yolu gittin. Dilleni gitsin bilip gittin. Kâle yarım, atlar minse arkalıyım, doğurlar geyse yakalıyım. Toydun toyu gezenim, toy bayrağın alanım. Beş doğunun körfesi, ulu iyilin erkesi. Gazal bilen koşuş ya, kâle yarımın ecesi. İçimden çıkan o yukumli sesin. Gönlünü aladın bayların kesin. Diyerdin toyunu tutoli basın. Bağışla ece belki iştiyantin sesim. Diyerdin toyunu tutoli basın. Bağışla ece belki iştiyantin sesim. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Bak oğlum deyip bana, dedin adını koyu gittin. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Bak oğlum var deyip, dedin adını koyu gittin. Kevem deyip söyüp gittin. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Bak oğlum deyip bana, dedin adını koyup gittin. Karıştın orada yettin, kadir gece güni gittin. Harakıt gülşerin güllü var, sağalan kanatın yolu gittin. Dillele gitsin bilip gittin. Allah'tan hiç bir bernetini öz mehriban ecelerinden ayrıtalmasın. Ecelerimizin canı sağ olsun. Onu ne amarsan can? Gipleşiğin toğuna da geldik. Öz mustoklarını dinleyicilerine şu yerden açacak dağıtların var mı? O vakanada halkımıza da köp sağ olsun, biz gollaýarlygy üçin köp uly minnetdarlygyny bildirýän Aýratinam gahrman arkadağımıza, arkadağly gahrman serdarymyzyň jany sağ olsun. Biz ýaşlara şunýa mümkinçilik döretip berýän üçin goý olaryň başy dik bolsun. Enehan adıştayda Aýratinam belle geçmeli zadım. Biziň şunýalyk awadan etdiýän işlemidi çykarýan aýdymlamyzy halkymyza düşündirip janlandyrýan video studiýamyz Hazy Gurban Production'a da ağam zanyň sağ bolsun, işiniz mundan beýlek ileri. Hem de öz Aýratin harytlary bilen tapawutlanýan Arskal Meblada
köp sag bolsuny aýtdy. Näştaýda hukman ýene de bellek geçmeli bir zadymma Halipam Melis Goşaýew da aýratyn köp sag bolsuny aýtýan Halipajan sag bolsun. Hemde Hıdır Sport doganjygym maşynýaly alyp barýan işlemide köp iň uly goşan doganjygym diýsem de bola. Şaýdan köp sag bolsuny aýtýan. Onu näme artsanjan? Gepleşimiz geçir gutarýar. Biz ýaşlara şular ýarak mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyda, arkadagyny gahrman serdarymyda çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Goý olaryň jany sag bolsun, işleri rowat bolsun.